Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 29-njy oktýabry hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Saudi Arabistanly bloger Raif Badawi Ýewropa parlamentiniň 2015-nji ýyl boýunça pikir azatlygy ugrundaky Sakharov bayragyna munasip boldy. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Türkmenistana sapar edýär. Aşgabatdaky ýokary derejeli gepleşiklerde näme maslahat edildi? Türkmenistan ýurdun ýanygyç energiýa puwdagyna degişli önümleriň Ukraina eltilýän möçörüni artdyrmaga taýýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Merkezi Aziýa şol sanda Türkmenistana saparynyň öňü tirasynda jurnalistleriň haklaryny we adam hukuklaryny goraja goramalar çagyryş bilen çykyş etdiler. Secretary Kerry has a really unique opportunity to use his considerable bully pulpit. Aşgabatyň etegindäki täze zaman owasy nähili. Täze zaman owasyna men ikinji gerek aýlanyp gaýtjam. Şu ýerde ýaşaýsa az göre iýler. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolan. 29-njy oktýabrda Aşgabatda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň we Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenkonyň arasynda duşuk geçirildi. Gepleşikleriň dowamynda etasan ýurdary hyzmatdaşlygyny östürmek, döwletara syýasy dialogy ýokary derejede güýçlendirmek, sowda ykdysady, owakyjylyk, energetika, maliýe, ilmi tekniki we medeni humanitar urlardan partnerligi güýçlendirmek bilen bagly meseleler maslahat edildi. Şöýleň başynda Ukraina Türkmenistandan göni gaz satyn almagy gyzyklanma bildirýänligini ýene mälim edipdi. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin 29-njy oktýabrda Serbiýanyň premier ministri Aleksandr Vučić bilen duşuşýar. Vučić soňky edek Putin bilen 1 ýyl mundan ozal duşupdy. Serbiýa Ýewropa Birleşigine agza bolma ugrunda gepleşik geçirýär, emma Ýewropa Birleşiginiň ortaýatyň Ukrainadaky agresiýasy sebäpli Moskwa garşy giriden sanksiýalaryna garşy çykyş edýär. Biz ortaýata garşy sanksiýalardan ýüzewren Ýewropa ýurtlarynyň biri bolup, ortaýada bolan açyk hem dostlukly gatnaşygymyzy subut etdik diýip Vučić Moskwada premier ministr Dmitri Medvedev bilen sowda barada geçiren gepleşikleriniň ýygyny aýtdy. Vučić Serbiýanyň bu siýasatyny mundan beýlek hem dowam etdirjekdigini aýtdy. Serbiýanyň premier ministri öz ýurdunyň ortaýadan Gazprom kompaniýasy bilen Serbiýada gazy saklamak üçin karhanalaryň sanyny artdyrmak barada ulalaşyga gol çekmäge ýakynlaşanlygyny mälim etdi. Ortaýat Serbiýadan azy önümleriniň importyny artdyrdy. Medvedewiň jurnalistlere aýtmagyna görä ortaýatyň Serbiýadan satyn alýan azy önümleriniň möçberi şu ýylyň 1-nji ýarymynda 40% artypdyr. Talibanyň söwüşçileri Owganistanyň howpsuzlyk güýçleri bilen söwüşleriniň dowamynda ýurdun demirgazygyndaky etrafy jemlendi. Tahar vilayatynyň hökümetiniň medpuat wekili Sonatullah Taýmuryň 28-nji oktýabrda aýtmagyna görä, söwüşçiler ýurdun Täjikistan bilen demirgazyk serhedinde ýerleşýän Darkat etrawyny öz gözegçiligine alypdyr. Taýmur söwüşlerde 6 owgan eskeriniň wepat bolandygyny aýtdy. Taliban söwüşçileriniň ikisiniň öldürilenligini we etrawyň hökümet hem polisiýa jaýlaryny eýelenligini habar berdi. Owgan hökümetiniň resmiýetleri Talibanyň Merkezi Aziýa gadam basmak maksatly Özbegistanyň Islam hereketi we beýleki toparlary bilen bileleşenligini habar berdiler. Saudi Arabistany Arab koalisiýasynyň Ýemende keselhanany bombalanlygy baradaky maglumatlary ret etdi we Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon koalisiýany gyssagly ýagdaýda tanqid etmek taýplady. Saada şäherinde serhetsiz Lukmanlar Guramasy tarapyndan dolandyrylan keselhana 26-njy oktýabrda zarba urulypdy. Şonda hiç kim helak bolmandy. Saudi Arabistanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky missiyasy Saudi Arabistanyň ýolbaşçylygyndaky Arab koalisiýasynyň uçurlary keselhana hüjüm etmediler we şol wagtda saada bolmadylar diýip 28-nji oktýabrda aýtdy. Saudi Arabistan'da internetde çap edilen maglumatlary üçin tutsak edilen bloger Ýewropa parlamentiniň 2015-nji ýyl boýunça pikir azatlygy ugrundaky Sakharov bayragyna eýe boldy. 31 ýaşly Raif Badawi 2010-njy ýylda Saudi Arabistanyň dini polisiýasyny tanqid edenligi üçin tutsak edilipdi. Ol internetde islama dil ýetirmekde aýplanyp 10 ýyl türme tutsaklygyna we 1000 gezek gamçylanmaga hökm edildi. Badawi ýanwar aýynda köpçüligiň öňünde 50 gezek gamçylandy. Halkara tanqidlerinden soň
Jada bir näçe gezek ýyda testirilipdi we resmi taýdan tutsagyň saglyk ýagdaýy bilen düşündirilipdi. Sowet dissidenti Andrey Sakharowyň adyny göterýän 50.000 euro möçberli bayrak bilen 1988-nji ýyldan beri adam hukuklaryny we azatlyklaryny goraýjylar hormatlanýar. Germaniýa migrantlaryň köpelmegi bilen baglylykda çärelerini puhtalandyryp, bozgunlygyň berilmegi ret edilenleri Balkanlara we Awganistana ýygyna iýermegi wada berdi. İçeri işler ministri Thomas de Maizière'niň bu berk çykyşynyň öňe tirasynda pikir öwrenmeleriniň netijesinde bozgunlar krizisi bilen baglylykda kansler Angela Merkel'iň konservativ hökümetine bildirilýän goldawyň 3 ýyl mundan uzalky derejesine çenlip ýete gaçandygy ma'lum edildi. Siriýadan, Irakdan we Awganistandan şeýle käbir Balkan ýurtlaryndan ýüzlerçe müň migrant şu ýyl Ýewropa bardy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we sagydyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Saudi Arabistanly bloger Raif Badawi Ýewropa parlamentiniň 2015-nji ýyl boýunça pikir azatlygy ugrundaky Sakharov bayragyna munasip boldy. 31 ýaşly Badawi 2010-njy ýylda Saudi Arabistanyň dini polisiýasyny tanqid edenligi üçin tutsak edilipdi. Ol internetde çap eden maglumatlary bilen islama dile getirmekde aýyplanyp 10 ýyl türme tutsaklygyna we 1000 gezek gamçylanmaga höküm edilipdi. Temany kardeşim Sehranyň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Saudi Arabistan'da internette çap eden maglumatlar üçin tutsak edilen bloger Ýewropa parlamentiniň 2015-nji ýyl boýunça pikir azatlygy ugrundaky Sakharov bayragyna eýe boldy. 31 ýaşly Raif Badawi 2012-nji ýylda Saudi Arabistanyň dini polisiýasyny tanqid edenligi üçin tutsak edilipdi. 29-njy oktýabrda Sakharov bayragi yglan edilenden soň Ýewropa parlamentiniň prezidenti Martin Schulz Saudi Arabistanyň şahsy Salmany Badawi'nin derhal tutsaklykdan boşatmaga çağırdy. Ol internetde islama dil getirmekde aýplanyp 2014-nji ýylda 10 ýyl türme tutsaklygyna we 1000 gezek gamçylanmagyna höküm edildi. Şeýle-de ol 1 million real, ýagny 267.000 Amerikan dollar möçberine pul jerimesini tölemeli edildi. Sud 1000 gamçynyň 20 hepdeniň dowamında urulmalydygyny kesgitledi. Badawi şu ýylyň ýanwar aýynyň 9-ynda köpçüligiň öňünde ilkinji tapar 50 gezek gamçylandy. Halkara tanqidlerinden soň soňky jeda bir näçe edek ýyda tesirildi we resmi taýdan tutsagyň saglyk ýagdaýy bilen düşündirildi. Emma muňa garamazdan 2015-nji ýylyň iýun aýynda Saudi Arabistanyň ýokary sudy Badawi'niň 1000 gezek gamçylanmagyny we 10 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilmegini öz güýjüne galdyrdy. Badawi'niň aýaly Ensaf Haydar adamsynyň bu gamçylardan aman galyp bilmejekdigini we bu jedanyň hakykatda ölüm jedasyna barabardygyny aýdýar. Badawi de hipertoniya, ýagny ganyň basyş güýjüniň ýokarlanmagy keseli bar diýilip bilinýär we gamçylanan bäri onuň saglyk ýagdaýynyň barha ýaramazlaşýany habar berilýär. 29-njy oktýabrda Badawi'niň aýaly adamsynyň awraýly Sakharov bayragyna eýe bolandy baradaky habaryň umydyň artmagyna sebäp bolandygyny aýtdy. Ýewropa parlamentiniň agdasy Tamas Messerix Ýewropa Saudi Arabistanda şahslar öz pikir garaýşlaryny beýan eden mahaly olaryň ölüm jedasy ýa-da gynamalar bilen yüzeyüz bolmagyny mundan beýlek sessiz galyp bilmez diýdi. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy Saudi Arabistanyň häkimiýetlerini Badawa ýönkelen aýplamalary ýatyrmaga çağırdy. Badawi'niň aýaly we onuň 3 çagasy, ýagny 2 gyzy we 1 ogly 2013-nji ýylda Kanadadan syýasy gaçyp atalganly. Badawi'niň Saudi Arabistandaky bank kasaplary 2009-njy ýyldan bäri doňdurulan ýagdaýda. Sowet dissidenti Andrey Sakharowyň adyny göterýän 50.000 euro möçberli bayrak bilen 1988-nji ýyldan bäri adam hukuklaryny we azatlyklaryny goraýjylar syýlaglanýar. Kardeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7 926 236 0455. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi Medduat
e-mail belgesi gmail.com adresimizde. Şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiniz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Türkmenistana sapar edýär. 29 oktýabrda Aşgabatda Türkmenistanyň we Ukrainanyň prezidentleriniň arasynda geçirilen gepleşikleriň dowamynda gozgalan meseleleriň arasynda Türkmenistanyň ýanygyç energiýa puwdugynyň öndürýän önümleriniň Ukraina eksport edilmegi bilen bagly mesele gozgaldy. Türkmen tarapy energiýa önümleriniň möçberini artdyrmaga taýýarlyk bildirdi. Jekmejek maglumatlary Kerdeşim Sehradyn dinläli. Türkmenistan ýurdun ýanygyç energiýa puwdugyna değişli önümleriň Ukraina eltilýän möçberini artdyrmaga taýýar diýilip, resmi maglumatlarda aýdylýar. 29 oktýabrda Türkmen medeniýetine berilen maglumata görä, bu barada Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko bilen Aşgabatda geçiren gepleşiklerinden soň ma'lum edýär. Resmi maglumatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun ýanygyç energiýa puwdugyna değişli önümleriň Ukraina eltilýän mukdaryny arttırmağa ve bu puwda goýunça bilelikdäki proýektleriň durmuşa geçirilmegine taýýardygyny aýtdy diýilýär. Poroshenkonyň Türkmenistana edýän 2 günlük resmi saparynyň dowamynda Türkmen we Ukrain prezidentleri iki ýurdun transport puwdugy boýunça hem hyzmatdaşlyk etmegiň möhümdigini bellediler. Häzirki wagtda Türkmenistan öz partnerleri bilen bilelikde Günnor, Günwatar we Demiradyk Günorta uğurlary boýunça transport, transit we logistika ýagny ýükü saklamak hem de yerleşdirmek üçin köp uğurly we utoşdyrylan görnüşli infrastrukturany döredýär. Gelecekde ol Hazar deňdine, Gara deňdine, Orta Ýer deňdine we Baltika regionlaryna giren transit kontinentara ýollary öz içine alar. Bu ýollar Ýewropa we ýakyn gündordaky bazarlara amatly uğur açar. Güýçli port infrastrukturasyna eýe bolan we geografik taýdan amatly ýerde yerleşen Ukraina bu planlaryň durmuşa geçirilmeginde möhüm rol oýnap biler diýip maglumatda Berdimuhammedowyň sözlerinden bir bölek getirilýär. Şeýle-de Türkmen prezidenti Aşgabatyň ruhyet köşkünde Ukrain kärdeşi bilen geçiren gepleşiklerinde iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklarda global energiýa howpsuzlygy, häzirki zaman global howplara garşy göreş, halkara terrorizm, neşe gaçakçylygy, halkara guramaçylykly jenaýetler ýaly uğurlar boýunça hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirler diýdi diýilip resmi maglumatda aýdylýar. Türkmenistanyň we Ukrainanyň arasynda ykdysady gatnaşyklara değişli ençeme ulalaşyk bar. Häzirki wagtda Türkmenistanda bahasy 3,5 milliard Amerikan dollaryna golaý bolan 80den gowrak investisiýa proýektleri durmuşa geçirilýär. Kerdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 29 oktýabrda Merkezi Aziya regionuna tapara başlaýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Kerry'niň 3-nji noýabra çenli dowam etjek bu saparynyň gidişinde Türkmenistanyň resmiýetleri bilen gepleşik geçirmeginiň planlaşdyrylýanlygyny habar berdi. Bu saparyň öňü sirasynda Düwi New Yorkda ýerleşýän jurnalistleri goramak boýunça komitet regionda şol sanda Türkmenistanda mediýanyň ýagdaýynyň yaramazlaşýanlygyna ünsü çekdi. Azatlyk radiosynyň tutsaglykdaky habarçysy Sapar Mehmet Nipesguleýewiň ykbalyna hem galadalanma bildirildi. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny bilelikde dinläli. Jurnalistleri gorumak boýunça komitet Amerikanyň döwlet sekretarynyň adyna hat ýollap, onda Merkezi Aziya ýurtlaryndaky, şol sanda Türkmenistandaky mediýanyň ýagdaýynyň barha yaramazlaşýandygyna ünsü çekýär. John Kerry'nin Merkezi Aziya ýurtlaryna edýän saparynyň öňü sirasynda uğradylan bu hatda Amerikan resmiýetiniň tewtiň ýokary derejeli resmiýetleri bilen duşugynda erkin medeniýet meselelerini hem gozgamagy soralýar. Jurnalistleri goramak boýunça komitetiň 28 oktýabrda ýollan bu hatynda Merkezi Aziya döwletlerinde medeniýet edilen basyşyň artandygyna üns çekilip, tanqidi makalalary çap edýän jurnalistleriň we blogerleriň izarlanmalary, şol sanda türme tutuklugyna hem duçar edilýändigi bellenilýär.
Komitet özünün geçiren derňewlerine salgylanyp, soňky döwürde Sewitin döwletlerinde tanqidi maglumatlary berýän jurnalistleriň seslerini semetmek boýunça kampaniýanyň hem alınıp barylýandygyny nyktaýar. Düýbi New York'da yerleşen guruma Sewitin beýleki jurnalistleri bilen birlikde Türkmenistanda şu ýylyň 7-nji iýulynda tutsak edilen Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ýagdaýyna hem üns çekýär. Gepin gerdisine göre aýatladyp geçdik, Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ habarlary nesiriniň habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýew 31-nji awgustda bir kanun nesir teristleriniň gaçakçylygy barasyndaky aýplama esasynda 3 ýyl türme tutsaklagyna hökm edildi. Jurnalistler goramak boýunça komitetiň John Kerry'niň adyna ýollan hatynda hususanda şeýle setirler getirilýär. Jenap sekretar, siz Amerikanyň senatory bolan döwrüňiz, indi hem döwlet sekretary hükmünde erkin metbuatyň tarapynda çykyş edip gelýärsiňiz. Biz siziň Merkezi Aziýadan saparyňyzyň çäklerinde mümkinçilikden peýdalanyp, Merkezi Aziýadaky basylan jurnalistlere arka çykmagyňyzy soraýarys. Jurnalistler goramak boýunça komitet hökümeti degisli bolmadyk gurama bolup, ol media azatlygyny öňe sürüp, jurnalistleriň hak hukuklaryny goraýar. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarynyň Merkezi Aziýa saparynyň dowamynda regionda raýat azatlyklary adam hukuklary bilen bagly bar bolan problemalaryň gozgalmagyny isleýärler. Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça programmasynyň müdiri Steve Sverdlov bilen geçirilen söhbetdeşligi kardeşim tekrardan dinläli. Jenap Kerry Merkezi Aziýa tarapy ýola düşdi. Siziň guramaňyz bu saparyň dowamynda onuň nähili meselelere üns çekmegine garaşýar. Secretary Kerry has a really unique opportunity to use his considerable Jenap Kerry'niň öz saparyna bolan gyzyklanmadan peýdalanyp bu regiony gurşap alan ençeme problemleri gozgap olaryň çözgüdine täsir ýetirmek üçin aýratyn alad etmegine garaşýar. Bileşimiz ýaly tutuş region barha awtoritarlaşýar. Kyrgyzstana hasaba almasak adam hukuklaryny goraýjy toparlar tutuş regionda görülbeşdirilmedik derejede basyş astynda. Şonuň üçin ol öňden bäri tanalýan abraýyndan ugur alyp regionda adam hukuklaryna aýratyn üns bermeli we şol meseleler hakda halk köpçüliginiň öňünde öz pikirini açıçan beyan etmeli. Bu demek ol grajdan jemgyýetçileriniň erkin hereket etmekdäki kynçylyklaryna, türmäge basylan adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň we jurnalistlaryň ýagdaýyna üns çekmeli we siýasy tutsaklaryň boşadylmagyna çagyryş etmeli. Meselem Türkmenistanda Nipesguliýew hakda gürrüň etmeli. Özbekistanda Muhammed Bekjanow, Murat Juraýew, Kyrgyzstanda Azimjan Asgarow, Täjikistanda bolsa gadagan edilen Islam partiýasynyň tutsak edilen ýolbaşçylaryň ähli hakda gürrüň etmeli. Şeýle-de ol media azatlygyna garşy böwetler hökümete degişli bolmadyk guramalaryň işlerine garşy goýulýan päsgelçilikler hakdaky aladylary hem ortatmaly. Meselem häzirki döwürde Gazagystanda hökümete degişli bolmadyk guramalaryň iş tertibi hakda kanun taslamasy barada görüň edilýär. Bu taslama şeýle guramalaryň ählisiniň diňe bir çeşme tarapyndan maliýeleşdirilmegini we ol idaranyň bolsa hökümet bilen maslahatlaşyp iş alyp barmagyny gözeňde tutýar. Bu hökümete şol guramalaryň iş alyp barjak proýektlerini kesitlemege ihtiýar berýär. Bu gaty çynlyky mesele. Jenap Kerry regionda bolan bu ýagdaýlar barada aýratyn alada bildirmeli we bu çäklendirmeleriň demokratik kada kanunlara gabat gelmeýändigini aýtmaly we bu ähli ädimleriň olaryň hut öz bähwitlerine çapraz geljegini we Birleşen Ştatlaryň gymmatlyklaryna hem ters gelýändigini aýtmaly. Be able to actually make economic progress and also fight terrorism. Siz Türkmenistan arada o diýen zat aýtmadyňyz. Bu ýurdun hem edil agdap geçen meselelerini doýunça özüne mahsus problemalar bar. John Kerry Aşgabatda bolan dönemelere üns bermeli. Well, there are two political prisoners cases that we've raised with Secretary Kerry. Biz Türkmenistan marada iki taqiq tutsagyň ýagdaýyny gozamagyny haýyş edip John Kerry'e ýüzlendik. Olar Nipesguliýew we Gulugelde Anan ýazyp daglardyr. Şeýle-de biz edil häzirki gün Türkmenistanda çanak antennalaryny garşy alınıp barlayan güýreşiň toktatylmagyny we adamlara öz hususy çanak antennalaryny edinmäge ýol berilmegini Türkmen ýolbaşçylarynyň talap etmegini soradyk. Şeýle-de Türkmenistanda homoseksuallyk henizem jinaýat bolmagyny galýar. Bu çäranyň Türkmen ýolbaşçylardan derhal ýatyrmagyny, soramagyny hem talap etdik. Şeýle-de çykyş
göç wizaty bilen bagly problemleri hem gün tertibine getirmegini talap etdik. Türkmenistan barada görüň ederimizde aýratyn bir ýagdaý bu ýurt şuça kaçelli bolmadyk derejede halkara ýardyma mätäç. Ykdysady hem howpsuzlyk taýdan kömege garaşýar. John Kerry hakykatdan hem şu pursatdan peýdalanmaly. Ýagny ol Washingtonyň Türkmenistana diňe adam hukuklary boýunça gol goýan halkara jarnamalaryna hormat goýan halatynda kömek bermäge taýyndygyny aýtmaly. Şeýlede biziň üçin gaty mühim ýagdaýlardan ýene biri Prezident Berdimuhammedow 2002-nji ýyldan bäri türmelerde saklanýan ýüze golay siýasat tutsaklaryny ykbaly barada takyk maglumat bermeli. 2002-nji ýylda Niýazowyň janyna kast etmäge boldy diýilen synançykda aýplanyp tutsak edilen adamlaryň henizem diridigini görkeziň diýen kampaniýa alınıp barlýar. Bizem şol kampaniýanyň agzasy. Hökümet olaryň diridigini aýan etmeli, şol tutsaklara maşgala agzalar bilen duşuşmaga ruhsat etmeli. That their loved ones and their family members can contact them and know what has happened to them. Gürüňne diýen ýagdaýlarymyz hakda türkmen ýolbaşçylary bilen mundan ozalam gürüň edilen bolmaly. Emma iş ýüzünde hiç sat üýtgemede. Gozamak bir zat, emma ýagdaýa hakykatdan hem täsir ýetirmek üçin John Kerry näme edip biler? Well, we believe that John Kerry can make an impact in a number of ways. John Kerry dürli görnüşlerde ýagdaýa öz täsirini ýetirip biler. Ýagny ol medeniýet ýygnaklarynyň peýdalanmaly. John Kerry'niň özara duşuşyklarda bu meseleleri gozgamagy mümkin, emma ol özü bilen sapar edýän habarçylara uçara minýärkä, uçardan düşüp barýarkä, ýagny islendik pursatdan peýdalanyp, agzap geçen ýagdaýlarymyz hakda açajan öz pikirini beýan etmeli. Bu Birleşen Ştatlar ýaly ýurtlaryň jogapkärçiligini gerýär, sebäbi onuň daşary siýasaty demokratiýanyň ýaýbanlandyrylmagyny öndäýär. Policy goals are to actually promote democracy and the rule of law in Turkmenistan. Human Rights Watch Kuramatynyň Merkezi Aziýa boýunça programmasynyň müdiri Steve Sverdlov bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň etegindäki Täze Zaman owasy atly ýaşaýyş sowlugynyň 2-nji tapgyrynyň gurulşy tamamlanyp, jaýlaryň ulanylşa berilenligi dabaraly ýagdaýda eglan edildi. Bu waka Türkmenistanyň döwlet telewizionýasynda hem görkezildi. Täze Zaman owasy nähili şertleri bilen öpçün edilipdir. Bu ýerde kim ýaşaýar? Biz şeýle sowallar bilen Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylawa ýüzlendik. Sultan daýda Aşgabatyň Täze Zaman owasynyň 2-nji tapgyrynyň gurulup ulanylşa berilenligi barada habar berilýär. Bu owanyň 1-nji tapgyry geçen ýyl ulanylşa berilipdi. Şol ýerdäki ýagdaý nähili? Adamlar ýaşaýarmy? Nähili ýagdaý? Şöyle aýlanyp geldiňiz, nämeler gördüňiz? Elbetde Täze Zaman owasy döwrewat gurulan owa ýaşaýyş jaýlary birleňde çyrak tipde gurulan Kıgat zaýlardan ibarat, ýekagat zaýlardan ibarat köçeler, göni köçeler tämiz, arasda köçeler hemme ýerlerde ýanky piýadalar geçmek üçin ıznaklar bar, asta ulaq sürüjüler üçin belgiler goýulypdyr. Kiçiňrek bolsa köçeleriň aralarynda zaýlaryň kwartallarda kiçirak heýliýaklar bar, ýanky hyzmat ediş öýleri, medeniýet öýi, toý mekany, şular ýalyk taglyk öýi, tagalar we mektep ýaly ýaşaýjylar üçin zeruriýetler bolan amaratlar hem gurulup ulanylşa berilipdir. Ýöne bellemel zat şu Täze Zaman owasyna men ikinji gerek aýlanyp gaýtýan şu ýerde ýaşaýjy az göze iýler. Köçeler boş diýen ýaly. Meniň hakyklanyp sorak gördüm. Şu ýerde işleýän işgärler esasy aýlanyşyp görler, ýanky köçelerde kadilleri barlaýarlar, ýanky kanalizasyon ýuklary seredip görenler bar. Şu ýerde ýaşaýjylar juda az şu owada. Köçüp baran adam az görünýär, boş duran jaýlar has köp göze iýler. Täze Zaman owasynyň 1-nji tapgyryna degişli böleginde we häzirki Täze böleginde jaýlaryň sany näçe? Endi jaýlaryň sany çemlen aýdanynda 2 gat jaýlarym bir 100 jaýdan gowrak bardyr. 2 gat jaýlarym 100 jaýdan gowrak bardyr. Men sanap durmadım şu taýda şu dikligine göni köçeler 4-5 köçe
Bitkä ortadan ulumastral köçegetçe esasy obyektler, ýa-ni medeni obyektler şu ulumastral köçäni orunda, ondan şu mastral köçäniň her gattandan iki köçe geçýä. Sultandaýda şol ýerde gurulan jaýlar ipoteka satylýarmy ýa-da Aşgabatda we onuň töwereginde jaýlar ýykylan raýatlary hödürlenýärmi, nähili şertlerde şol jaýlara göçüp baryp bolýar. Şoňa men gyzyklanyp görenimde şol esasy şol ipoteka, şol ýykylalara berilende ipoteka berilýär, şol 30 ýyllyk kredit bilen berilýär. Sultandaýda näme sebäpden jaýlar boş dur, adamlar näme üçin göçüp barmandyr? Esasy şol jaýlary alan adamlar, baýa adamlar däl diýilýär. Ýagdaýly adamlar, guruply adamlar tanyslyk bilen şo jaýlardan edindiler. Şolar özleriniň akdyklary üçin, çağalary üçin gelecekde gerek bolar diýen niýet bilen şo jaýlar alınıpdyr. Şo jaýlara edil şuň gün göçüp barmagy täslik ýok ýöne. Şoň üçin şo jaýlar boş dur diýilýär. Ondan ştaýda şo jaýlary eýeler kirene berýände barada maglumatlar var. Ýa-ni bir gatly jaýlar $300-400 aralygynda, iki gatly jaýlar $500 aralygynda her aýyna şeýle nirh bilen kirene hödüredilýär diýilen maglumatlarym bar. Sultandaýda şol täze zaman owasy nirede ýerleşýär? Şu ýerleşýän ýeri Aşgabat şäheriniň gideninde bir 20 kilometr çemet aralyk barmy diýdim. Ýa-ni şol bilmeýän şäheriniň gattalyndaky Akdaşaýak, Garadaşaýak owalaryndan şol owalaryň deňinde kanalyň gaýra ýüzünde görnüp dur. Gowy ýerde, tek ýerde gurulypdyr. Bunun transport ýagdaýym şoňa gurnulypdyr. Ýa-ni bunun içinde tek habardan 4 reis avtobus olarak gatnaýan ekeni, birneme heýrerak görünýär. Baryp gaýtsak bolsaň, şeýle bir aýlanyp duran kämer transportam ýok, şataýda masinam ýok, ýaşaýjam ýok diýen ýalykda köçeler boş, jaýlarym boş görünýär. Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çeliwa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň gepleşiklerinde, web saytlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, Adatlyk radiosynyň adathabar.com web saytyna, Facebookda Adatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Adat habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Adathabar.com web saytymyza Türkmenistandan derbeden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatla ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.